zor bolar. Ýagşylykda ýyle özüm tanadan alkyş alyp derejesi zor bolar. Yaman bolup ýagşylygy unudan öz izzatyn gidir. Itten hor bolar. Melul bolar. Muradyny yetmedik. Müýnli bolar. Hak emrini tutmadyk. Öz rızkyna hiç kanagat etmedik. Gözün diker. Kişi aşına dar bolar. Her kim yamanlasa deňe duşuny öz müşgil eder. Asan işini kim dargassa akıl bilen huşuny eder işin bilmez. Şermisar bolar. Zehin keç bolar. Bady ýaňylan bir-ihtiyar bolar. Golu daňylan görüşde ýykylan jeňde ýeňilen içi doly namys bilen ar bolar. Gayrat kim bolar? Gahar adyň depgini pes bolar. Matamda sadyň öýüne barsaňyz bir bin ýazyň göwrese gysylar. Köňli dar bolar. Kim belany satyn alsa başyna reşk edip rakyplar geçer daşyna. Tokuş etse kim başarmady işine sowdasyndan gelebilse er bolar. Soňun towa etmez. Ýaňylyp ýazan ot ýaksaň gaýnamaz. Bir gurgadan pähmedin her yerde bir pele azan ýowuz musallata seda var bolar. Hazana dönüpdir ömrüm tergüli. Nazarın pes tutar illen bergili. Bikval ýadykly yaman görgüli. Uçraş gelse bir yamana yar bolar. Öňde izza görseň herkes gulamyn. Ondan ayamagyn Taňry salamyn. Kim okap unutsa hakyň kelamyn. Kıyamat gün iki gözü kör bolar. Hal müşkil bolar. Köyüp yananyň. İmany şikest tapar. Haram ýenin. Kastan roza namazyny goýanyň. Özü kapır. Bilin jaýy dar bolar. Magtymly sözle herne bilenin. Özüňe kemlik bil, aýtman öleniň. Taraşlap, şaglat gyl, köňle geleniň. Senden soňkulara ýadgar bolar. Dokulay oğlunakmış enem karında. Böyle açıp dünyaya gelen günlerim. 4 ayaktan dünya eğmeyeceğim. 8 ayda hem gülüşler günlerim. Birim devilmedim yaşayamanı. 2'yimde tanıdım atı enemi. 3 yaşımda tanrı verdi imanı. 4 yaşımda taşlıca günlerim. Sesin gitti. 7 yaşta işim olmak kıyırdım. 8'de değişmişim. 9'da verdim Tanrı salamı. 10'da koydum akıl kelamı. 10 verdim ötürdüm devlet kalamı. O kava kapanlasın günlerim. 20'imde mesal gelirdim. 20 mertekaneyime kondururdum. Oturumda atlar verip gelirdim. Otururda ters çavuşum günlerim.
Kırkımda oyulup kıyasam olmuşum. 50'imde 55 kesmeye kalmışım. 60'ımda pirim nurda olmuşum. Pirim var yaşını yaşan günlerim. 70'inde ağrımdır değildin ha. 80'de var verir gözüme. 90'da akıllar var önümde. Saadetsiz ayrılsın günlerim. Yine yetinmez Allah razı Uladık koyulur çarlar doğanın. Mağtım ulu emrağız imanın. Saadetsiz ayrılsın günlerim. Oldu mu? Ay berekella. Kerim Gurban Nefesov. Geplep bilsem ahir kıdem dediğim etçi 3 oynam sözüm. Bir biriňizden ýagşy bolsaňyz, gavrymda da özge rahat küýsemen, haýra howslar, şere garşy bolsaňyz, ziyaret şol, görde kıymet küýsemen. Käte ýanyp gezdim, käte tüsselep, käte üşäp gezdim, käte ıssılap, kä belentlä uçdum, käte pes saýlap, öz uçuşum, özge ganat küýsemen. Boğulup gezsem de ýoluň çaňyna, egilip gezmedim adam öňüne, diňe, enem, atam, vatan öňüne, üç büküllüm, aýry kısmat küýsemen. Söýüp gördüm, söýülip gördüm dünýäde, kesewdek, köýüp gördüm dünýäde, arzu, atlyk açdy, akwal pyada, döz gelipdim, inne mansat küýsemen. Şeýdip ýörap, maksatly ýollan, kuwat gaçan güni, ejilän bilen, derman dilesem de, mehriban illen, dilekçilep, ansap, gayrat küýsemen. Biriniň ömründen kesip Ezrail, diýse 10 ýaş peşgeş vermäge taýyn, diýerin, imanim, ödgäniň paýyn, öz rızkymdan başga owkat küýsemen. Bütün ömür boyu setirler yasap, almaly muzlumy etmedim hasap, şıgrym okap, oýurgonsa naýynsap, muzlum şodur, başga hiç zat küýsemen. Kerräk bolsa, gulak bolsam adama, şerräk bolsa, yürek bolsam adama, gerek bolsa, kömek bolsam adama, öwüzüne hüşür zekat küýsemen. Laureat, gahrman, atly bolsaňyz, şöhradymdyr, siz şöhratly bolsaňyz, ýöne, adam diýen atly bolsaňyz, şondan beýik, awray, şöhrat küýsemen. Doglamda dogullum, ak zada suwsap, ak süýde, ak sakkal, ussada suwsap, inni görüp ýörsem, iň ak zat, ansap, ansapdan ýokarda, ussat küýsemen. Ýeri iňilledip, dur, uruşly sowal, soradym toprakdan, niçik bor ahwal, diýdi, erkek erkek, ayal hem ayal, bolup bilse, başga murat küýsemen.
Çilim. Dostlarım, düşman bilen, älemde bir bardır çilim. Eyle mahbub eylemen, bir garet canlar çilim. Suzlavan halidemi, bir afgiyi mırdar çilim. Tartarudun kaydığı, göýäkden gardır çilim. Kayda olsa dowzahular, bezmide bardır çilim. Tüş gecel, meclis era, her kim çeker, bimar eder. Al bilen allap seni, her dem ödüge zar eder. Sağ salamat koymayın, imdi ödüge ar eder. Gol ayağın şel kılıp, halk içre anhar eder. Bu sıfatlar birle ol, çeken ki betkerdir çilim. Kah ile perdaman ol, görseter bet huyunu. Burnunuzda iskayıp, alman oşel bet buyunu. Ey musulmanlar, halal deyip, kılmanız hiç oyunu. Ahiretinin oyun etsen, tiz goyun bu oyunu. Ahiretinin oyun etmeselerge derkardır çilim. Her kişi hoşhal olupdur. Jim ulam mim atyga. Niňe pikir etmese şol? Kim bu belitnin zatyga? Mundurar göýe ani herdem şeyatin atyga. Sihr edip herdem ani tartar özünün katyga. Çünkü betkerdir gözüge. Daima bardır çilim. Gulguleyle her seher ol, ağzıdan otlar saçar. Her kişi akıl durur kim, beyle bet buydan kaçar. Kim ani ele alar, göğsünanın sarı açar. İtikat etse halal deyip, din-i İslam'dan geçer. Din-i İslam'dan geçerge bir sebepkardır çilim. Şeyle düşmandır ki tanla sırınız paş eyleyip, vaqt yetmez sollurup bu cisminiz laş eyleyip, gayı hasrat yok ekenne çeşminiz yaş eyleyip, her zaman düt yudurup hem öykäniniz daş eyleyip, bar gapil olmaňyzlar şeýle betkardır çilim. Ey yaranlar, nahi kılmıştır ani bizge ahd. Pikir edip zikr eyledikim, halk era Abdüs Samet. Tebdil etmek, nahi kılmak, işini bizge nehet. Kim kimin kür bolsa, anın aldıda bardır lahat, aydadır mağtım ulu. Bu bennäge nardır çilim. Çilim çekmegil. Canına kast etme, düýtkeşim özüň. Hayıptır canına, çilim çekmegil. Pendim bu, roza tut, okunamazyň. Hayıptır canına, çilim çekmegil. Çilimden yılanlar düşer boynuňa, agzyn açyp, haşlap girer goýnuňa. Her zaman zeherni salar ýiniňe, hayıptır canına, çilim çekmegil. Tenleriň tiskinip, andan gaçar sen. Suwsullukdan zeher, zakkum içersen. İçim yanny diýip, agzyň açar sen.
hayıptır canına, çilim çekmegi. Yılan aydar, bugün gaçar sen menden, ol hakkın emridir, ayrılman senden. Oşol wagtda bidar bolar, sen annan, hayıptır canına, çilim çekmegi. Yalançı dünyada isteme vefa, o diýmek bolarmış, biz oku sapa. Düýt köşler ummat däl, diýdi Mustafa, hayıptır canına, çilim çekmegi. Bu dünya panydyr, durmayın geçer. Her kimse akıllıdır, bil annan gaçar. Şeytana yol verme, imanın öçür. Hayıptır canına, çilim çekmegil. Amanat canına, kılmagıl töhmet. Sarpası nedir? Gel, sen imdi pehmet. Mağşar gün ne diýsen, jogabyňy aýt. Hayıptır canına, çilim çekmegil. İblise berme, yutmagıl nary. Gül diýip özüňe, salmagıl hary. Bigaýratlyk etme, sakla gylary. Hayıptır canına, çilim çekmegil. Terkeyle çilimi, doğrudur haka. Her zaman tova deyip, tutkul sen yaka. Diýerlermiş, su vermez, düýtkeşe saka. Hayıptır canına, çilim çekmegil. İçdiğin zakkumdur, iýdiğin otdur. Bilmezsen, şeytanlar kesbine şaatdır. Bugün hoşnut bolsaň, taňla heyhattır. Hayıptır canına, çilim çekmegil. Bir sapar hatadan çekipdir Ali, seyl üçün sahraga çıkıpdır veli. Bir mescidi görüp, zerli sapaly, hayıptır canına, çilim çekmegil. Mescidi görüpdir, ajaýyp zada, tomoşa eýleyip, giyirmiş piyada, sütünü siyamış, örtönmüş oda, hayıptır canına, çilim çekmegil. Oşol demde gaýdyp gelmiş Resula, habaryn söylemiş, sahip usula, sütünü siyamış, nädir vusula, hayıptır canına, çilim çekmegil. Resul aýtdy, Ali, eşitdim sözüň, sıpatyň, suratyň, görüpdir gözüň. Düýtkeşlik ziýanlar, eşitgil özüň, hayıptır canına, çilim çekmegil. Görüpsen mescidi, turpa yaranmış, şeytan sana bugün keypi verenmiş. Anyň üçin sütün oda würenmiş. Hayıptır canına, çilim çekmegil. Adamyň sütünü bilgil, imany. Bu şeytan mekriden sakla gylany. Gapyl bolsaň yakar, etme gumany. Hayıptır canına, çilim çekmegil. Şol pursatda Haydar çykdy meydana, gahryle kast etdi, lagin şeytana. Şondan ver şeytan, bollu pınhana. Hayıptır canına, çilim çekmegil. Andan awwal şeytan äşgär gedermiş. Adam allap, dinin beýle bolarmış. Bismillah diýsen, umyt üzermiş. Hayıptır canına, çilim çekmegil. Magtym uly, pendin,
iyillere söyle. Öz halyň niçikdir bir pikir eyle. Sapar kılmak lazım. Adyň eyle. Haýypdyr janyňa. Çilim çekmeli. Kızmaly boldum. Işk deryasy dolly, daşdy, gaýnady. Täze hyruj eýläp, kızmaly boldum. Köňül tagty mewjudsyna oýnady. Anna guwwas bolup, yüzmeli boldum. Ýatyrdım, düş gördüm, tiskindim turdum. Işk bir müşkül işdir, okudum, gördüm. Şowkun şirin gördüm, bu yola girdim. Imdi çäre ýokdur, dözmeli boldum. Yarın yeli össü, özü gizlenni. Umit elin gerdi, şunça gözlenni. Hicran kuvvatlanni. Işk täzelenni, ol metbehde gaýnap, kızmaly boldum. Yolla ýolukdyrdım, çeşmi jadyny. Ölçerdim, el çoýdum, ışkyň oduny. Köňül gözgüsüni, ýaryň adyny. Heqqaqlyk eýleyip, gazmaly boldum. Bu pikirden, bu hyaldan daş bolup, nefsi howa, kibir, kiinden boş bolup, ol bazarda ışk talana duş bolup, belli, candan umid üzmeli boldum. Gana içdim dostun zährini. Zährin şipa sannım, salmaz mehrini. Bu göwrede gurlan köňül şährini. Işqa nöker bolup, bozmaly boldum. Magtym guly, ol mendile diyara. Giren gaýdyp çyka bilmez kenara. Ey yaranlar, barmy bu derde çäre? Örtönüp, jowranyp, gezmeli boldum. Seda boldum. Sanny wajy sermestem. Bergimden jyda boldum. Bergimni hazan çally. Bir sowty seda boldum. Bir gül çehre ýolyna bihuda pida boldum. Beti işlere bay boldum. Hayır işe geda boldum. Pirkat, waslat, kerneki aslın ez huda billim. Barçany didar gördüm. Özüm uykuda billim. Dünýäge dura gelgen. Eýlenmey gide billim. İýgenim awy sannym. Geygenim reda billim. Köýdüm, biçdim. Yar dostlar. Örtönnym. Eda boldum. Yaranlar yolloş boldum. Nefsi hova zalimga, keyikdey gaçar, barmaz nesihat göy alimga.
serkeşliğin subhana meşhur etti alemge. Men näteyin ya dostlar uğursuzlyk balymga, goýmady öz halymga, yürüýürge mejalymga, ne gazanja guwancym, ne hoşwagtlyk malymga, jow muktaryna geçmez bu jahan hyalymga. Bilmen alem ne köýde, men hayran öz halymga. Köýdüm, biçdim, yar dostlar, örtönüm, eda boldum. Cehl işine çabuk men, Allah emrine süstör. Gark zelalet dollum, hidayetini sen göster. Ne dervişmen, ne molla, ne sopi, ehli destar, gardaşlar gulak verse, aýsam sözüm narasdır. Pikireylen kim vardır, eýämden özge dostlar. Bennelikde bolmasaň, bolgonyň ýagşyny ister. Görmedim gün astynda, her gyz özümden pester. Ataşa laýyk bolmaz, eda bolgan häk ister. Köýdüm, biçdim, yar dostlar, örtönüm, eda boldum. Pukrosuna Süleyman, ger sürse set siyasat, gelse peri padişahı, ak temeru Can Polat, 100.000 döwe baş bolan, döw töresi Demirbat, Meges şasi Turtarus, hemralyk etse heyhat, mur mäligi müňzere, gelse bihet, bigayet, Musa nur golan açyp, İsa okuyup, 100 ayet, Hızır dogaýlayıp, Alyas etse münacat, munno murda cesetge, mahallar tapmak necat. Köýdüm, biçdim, yar dostlar, örtönüm, eda boldum. Magtym guly, miskinem, köňlüm öýüne magmur, sözge ýakyn bennemen, hayrym kemu, şerim zor. Özüm halkana kabil, akwalim keç, bagtym şor. Ne şaýesta agmalym, göýe gadam uror kör. Meger eýäm istese, bolgoy nur agla nur. Tir tarfatyl aýna, düşgendir bolup mehjur. Betgilik birle boldum, bu jahan içinde meşhur. Degirmendey ban gyrmen, semendey darataşhur. Yannım, biçdim, yar dostlar, örtönüm, eda boldum. Yollara sary. Söwdeger bezirigen jahan keşteler karardan aýrylar yollara sary. Dünýäni eýelep ol öten Karun gözün yumup diýer mallara sary. Pelegiň üstünden hökmün ýöreden, gudrat bilen antyjynty döreden, demin urup dağdaşı ereden, dahan açıp barmış dillere sary. 7 gün ağlayıp gözünden galan, 40 ineri terkäp rowana bolan, lagl gözläp tylla misden uyalan, ussa jep baraýdyr ýyllere sary. Günäsiz benneler hakyň ýanyna, azadil galtaşar magşar gününne, bir närse goýandek
adam canına Ezrail uğramış illere sari. Awadı az bolan dünya weyrany, dargatdy bazaryn yapdy dükany. Elem intizardyr Arap zabanyň, herkes isläp diýer dillere sari. Weyrana dönüpdir ne özeliller, solup zagpırannek, lämeli filler, anda lipsiz bağda yetişen güller, koynunu açarmış yellere sari. Dağlar kemerinden turan dumanım, eýsillin götürün meniň paganım, mağtym güle aydar dostum yaranım, däli gögün diýer çöllere sari. Göktepe galasy. Göktepe galasy, ah bilen gussa, gala gala dälle, tortodan tüsse. Bu ne ayılganç bela, gümmürdi, ey Hudaýjan, galamyzy yumurdy. Gümmürdi, gümmürdi, tortodan yalın, ahynala bilen hem tansız ölüm. Kişneýär bedewler, galyar çarpaya, ağıp gaýdýar erler, misli bir qaya. Goja toňky taryn öňe uzadyp, aram-aram silkmesini düzedip, barýar ol ajalyň gözüne garap, gyzgyn gülle, gany gitdi sıçrap. Gojaň ätlemäge bolman soň tawy, kış şemalyny ykjap gitdi sakkaly. Meger gojaň ak sakkaly howada bir işaret etdi, sözledi ýada. Ýaşasaň şiir bolup garaşsyz ýaşa, iýerde giýişde ölüm bardyr bir başa. Meň ýaly öl, topragyň guçup öl, watan üçin şirin jandan geç ogul. Bu gala türkmeniň ojagy ogul, bu gala türkmeniň gujagy ogul. Galanyň bar süňi eýlenen dere, galany goraman yer ýok gidere. Ojagynda özge ýaksa oduny, türkmen diýip kim tutar sen adyny? Atasy gıygırdy ýaşmakly gelin, goja tarap batly ätledi telim. Bir denem ah diýip saklandy gelin, döşüne ýetirip näzije golun, akça barmaklary boýulýar gany. Asman zemin oňdaşyna aýlanýar, ol kimedir etmekçi de hemayet. Gaýyn atasyna bilýär olmagat, gözler yumulara pursat az gally, kışam gally, inni geljek ýaz gally, görmekçidi o jengdäki ýaryny. Aýtmakçydy ýürekdäkiň baryny, aýdylmadyk, aýdym gally ýürekde. Ogly garaşýardym, ogul gerekdi, diýen ýaly çınar gelin epilli, ýaşmak sypyp göwresine ýapylly, döşden aşak syran geliniň goly. Sypap gaýtdy göwredäki oguly, ogulmy, gyzmy ol, kim bilsin yeri. Ogul küýsüýärdi, geliniň ýüregi, geliniň göwresine düýrükdi çağa. Gelin pışırdady, cana, şu halat eşdilli, täsin jägilli, geliniň küýseýişidek ogul dogully, çağaň jägillisi gamsyz mukamdy. Galaň içi bolsa hesretdi, gamdy, o jägilli ýaýrap gitdi çaryana. Diýen ýaly ondan
baryana. Aydın, aydın, öňde bolmaly kakam, berdi dünýä inni, täze bir adam. Çağaň jägillisi, eşdilýär hälem. Türkmen diýde çökmez, eşitsin älem. Ay geçti, yıl geçti, dolun asır. Şo çağaň aydany, hak bolly ahir. Baknalyk zynjyry, sırly gyra. Garaşsyz güneşim, doğurlu diyara. Türkmen, öz diýdini götürdi yerden. Eselli başlary, yazırlı gerden. Göktepe kalasy, öňkü harafa. Bugün äşgär boldy, ýakyn ıraga. Synlap durun bu kalanyň mermerin. Synlap durun bu kalanyň zerlerin. Eşdilýär gulagma, hidil ýaşamak. Watan üçin ölmek, baky ýaşamak. Ölüm ayılgançdy, ölmezlik ayıpdy. Watan üçin ölmeseň, doglunyň haýypdy. Ölmänem men ogul, dogrup bererdim. A ölmän galany niçik gorardım. Ölübem yeňip bor ölüp. Sen niçik ýaşarsyň watansyz galyp? Geliniň pışırdysy, jana, Türkmen diýdi çökmez. Gürlüýär çağa. Şehitleriň ruhlary gürlüýär diýinman. Olar söwüşipdi, aman dilemen. Watan söýmäň nusgasy bar, äriň ärden ussasy bar, atalaryň gussasy bar. Bu galada. Eneleriň nurly ýüzi, serbi boýly gyýdyň gözi, gelinleriň müň bir nädi. Bu galada. Çeşme ýaly akyp algan, bir janam kalmady aman. Diňe anam gal ölmän. Bu galada. Şol anamy aýdym eden, şol anamy dek aýdek eden. Şol anamy baýdyk eden, serdar bolly bu galada. Biz milli hatira güni münasibetli ýagşy dilegler edýäris. Sadakalaryňyz kabul bolsun. Goý beýik bir var. Şu gün okulan ähli ayet dogalary öz dergähinde kabul etsin. Goý Türkmen topragyna asudalyk we agzybirlik, awadançylyk we rewaçlyk höküm sürsin. Öten gahrmanlaryň ruhlary şat bolsun. Goý olar öz nesillerinden razy bolsunlar. Ýatlalyň göktepe galasy, seni diýip käbäm, ýurdu goran, gerçekler ýatlalyň, günäsiz şagalar, mehremeneler, baydak ýaly, gelinler ýatlalyň. Şaýatdyr dudumyz, şaýat dagymyz, can gurban etdi, oğul gyýdymyz. 81-de yıkılmadı tuğumyz, tuğu oran, merdanlar ýatlalyň.
Biz nenen tutmaly şolaň adyny? Gurban Murat Işan, Kerim Merdini, gerçe ol, çopan kiryatlalyň. Orad Mehmet, dıkma, batırım gara, düşmandan eýmenip, çökmedi dyýda, düşman hayran galyp, keserli gyýda, saçyny dört örenler ýatlalyň. Hol yerde yatanlar, atalık atam, serdarly, bağışly, batyrly mekan, gönüwek çalanna, kıssaly mukam, zarin çalınan mukamlar ýatlalyň. Bakın kes filinin işini kes olunsun kes alına basoyde maral hiç bakmadı kovmi kışına Küsüp yaralıma dur öyle ah yâre göğe artık yedirdin melektin şol meleğe zulüm yetti pilektin tenim deşik deşik bolli
Yellim tut. Dünya görmeyi tutkun qalsaň bir künçde, bady paýdek yer ýüzüne yellim tut. Çynma çynna Rumda, Hintde, Hebeşde bolan bolmuş hünärleri billim tut. Aç hem bolsaň barma iyili dilege. Di köşkde men başım barmış pelege. Çölle galsaň hiç tapmayın kölege. Erem bağı içre saýa bullum tut. Aş görüňde özüň atma turlanyp, gerçi aç hem bolsaň halka bellenip, zer dökübän çyn gullary gollanyp, tiz hem elseň Nuh ýaşyna gellim tut. Mätäçligiň hakdan özge bilmese, ol rozigar bestir, ağaçtan ölmese. Hindi kimin egin örtüğün bolmasa, patyşalyk püşeşçiğine sallym tut. Suwa yele hükmü geçen Süleyman, bak olardan ne nam galli, ne nişan, teşne galyp jaýyň bolsa çölüstan, derya içre men iskenler bollum tut. Yollaş bolsaň dile düşmez mur bile, ferş tapmayın bile yatsaň mar bile, 26 keret 100 000 er bile, Karun hazinasyn gola allym tut. Mağtym guly çekseň jepa jebir bil, Hudaga hoş geler şükür sabır bil, Gylça jana gyzyl teni gavyr bil, Gyzyl diliň sözler eken öllüm tut. Gözden akan ýaşyma. Zemin cünbüş eýläp, asman lerdanlar. Eýe dostlar, gözden akan ýaşyma. Behişt gülü, dowzak, ataş tuzanlar. Eýe dostlar, gözden akan ýaşyma. Azazil goşuny sally kassyma, nardan düşek goýdy, neyley assyma. Perişdeler perwaz urdy üstüme, eýe dostlar, gözden akan ýaşyma. Har teççal ot saçyp, çözdü goluny, urdu dowza hody, tuttu ýoluny. Nuh çıkaryp umman içire salyny, terpendirmeyi durdy gözde ýaşyma. Eminler ne derman, ne çäre tapar, rehim eýlän bolmaz, kim üstün yapar. Paýasyna salyp kılarlar sapar, bezirgenler sürüp gözde ýaşyma. Mağtym guly bu pelekden zar eýläp, Lukmany görmedi ol azar eýläp, duçar bolly yüregimden ar eýläp, gider bolly durman gözde ýaşyma.
yaşlar içinde. Dağlar koca kalsa, deryalar seyilsiz. Ya Rabbim diyerler yaşlar içinde. Dahan yalğız düştü, bir barmak dilsiz. Ne çare eylesin deyişler içinde. Garry güýçden galar, jigitler hoşdan. Sayyat awdan galar, laçynlar kuşdan. Şada akıl bolmaz, akmaklar baştan. Köp hyýal kılarlar, düýüşler içinde. Dokuz kelam okan, iyiliň sopasy, jaýy belli emes, kanda gapysy. İki gowsarasy, juwan sapasy, garaguş mekany, läşler içinde. Tokoylar bir zaman pelengsiz bolmaz. Hindi jandan ötür, pilinden galmaz. Gazak geçi söýür, goç gäwmiş almaz. Mekany bolarmış göçler içinde. Magtym goly, sakla uzyn dilini. Yerin tana, mäkän bagla bilini. Bahar pasly, öwüsdürme yelini. Yel mekany bolar, gyşlar içinde. Bilmezmin. Galam alıp namany gönderdigim bilmezmin. Efsun urup küt-kütü indirdigim bilmezmin. Arş üstüne gallaryp mündürdigim bilmezmin. 4 gece 3 gün alap diňdirdigim bilmezmin. Eşek münüp İsadek yellirdigim bilmezmin. Mecnun gibi sahrada yığlay gezdigim. Varka kimin Gülşadan ölüp umyduzlugum. Joşkunu berip ışkody, gaynap gazdigim. Gözüm yaşın merjendey, düdüm düzdügüm. Şibli kimin bardagy yanırdigim bilmezmin. Hüt kimin perengden çın maçına bardığım. Bağ içinde bulkiysin, saçını açıp gördüğüm. Süleyman'ın tahtından sözlep haber berdigim. Kuş konsun deyip başıma bil hengin kurduğum. Çarşembe gün çäş vakti gondurduğum bilmezmin. Surahynyň arkasına Mecnun gurdu jadyny. Bismillah diýip başlady. Çağırdı ustadyny. Haktan gaýry bir kimse eşitmedi dadyny. 40 kaşyk nagra çekip şuwla urdu oduny. Göz ýaşymdan suwalyp sönnürdigim bilmezmin. Şirvan hanyň sewdasy ne acayip sevdadır. Gallan bu yanadırsa kıyamet günü rısvadır. 120 sap görläp her sapda 1000 gowwadır. Aşıklık bir joşkundur. Akmal daşkın deryadır. Bir jurgodan 40 aşık ganırdigim bilmezmin. Yetilmemiş şunkarım, gamış, ganat, ak türpök. Dünya meni taýdyrdy, bir yanım etdi gurpök. Pelek, alwayın bular, tartar, gan goýmaz toprak.
her tikenden 100 gussa, her 40 güllen bir yaprak, dağı daş eleyip, öndürdüğüm bilmezmen. Mağtım ulu aydiyar, 9 pelek söhresi, 7 yıllık gardaşı, ayın, günün parası, nuru didem yağtısı, ak gözümün garası, ab zemzem çeşmesi, Safa, Merve arası, Süleyman dek ehtimi, sıyınırdığım bilmezmen. Divana geldi. Bir gece yatırdım seher wagtyna. Bahavettin atly divana geldi. Hasasyn süýreyip gelmiş buhardan hak aşkyna mestana geldi. Bir necesi yaran durdular, meclisler uzanny halka vurdular, nagralar çektiler, sema vurdular, sedalar düzüldü, can cana geldi. Gowwa opdy, rahmet boyunnu düzler, saçylly gan ýaşlar, açylly gözler, ýygylly derwişler, dökülli payızlar, göýe diýsen, ahir zamana geldi. Okuyur bolsa, al-muledun açıgly, hem divana, hem beňi, hem içigli, golunna käsesi, baştan geçigli, sayınamda goýdular, bir şana geldi. Mağtam ulu aydar, Gurhana uydum, gıybatı taşladım, haramı koydum, sığırma bilmedim, sırımı diydim, saklana bilmedim, zıvana geldi. Mehnet bilen mal jemeden mäken bay. Owwal haýryň bolsa, gönner özüňden. Ýygyp zekat bermänleriň haly way. Taňla garyn dolar, tamug közünden. Namut gallyň, ger şeytana yol berseň, şeytan boynun üzdüň, pire gol berseň, ihlas bilen Allah üçin mal berseň, tansy sogap bolup barar ýydyňdan.